saz ýazmaga haçan başladың? Ay bir 3-4 gün bundan oldu. Men bilen haçan tanışdyň? Yani Aýdaly, özüňi taryp etmeli bolsa näme diýerdiň? Aýdyş owudun. Özüm yankı simpatişn adam. Ya ütköşük sesi wa özüne seretke. Wapşym düşünýärsiň ben. Aýdaly, restorana, kafe baranda ofisiant çağırıp näme zat edýäň? Kaşa, çorba, tübücük, borş, kompot, Şu wagt haýsy aýdymçylar bilen işleşýäň? Chris Brown, Ondan, Adele, ondan. Enrique var. Öýden ahar biçireňde näme eleşikde biçirýäň? Kostümlüce, galstuklu, yalpılap durunca kuşlar. Klassik giyim. Aýdaly, sen bir eşik dukan açdyň. Şoňa prodawets edip, satyjy edip kimi iş alardyň? Gayo var, Sayit var, Şöhret Kasim var, Celil var. Sen pikiriňçe olar şol käre oňararmy? Awo.